Adam Allah verdi umid. Allah verdi umid. Sen adın? Men Bahar çok gopaly. İsmail am köşülü. Siz neme mi? Köpden mergat ne yazdım futbol görmene? Köpde mergat ne? Afaka başlandan beri geliyorsam, ýekeş oýnam syptyrman. Näçil bäri futbol tomoşa etmene gelýän? Ay 5 yıllar oldu. Balkan'a Afrika Kupası'na oturduğundan beri çağırdım. Afrika Kupası oturduğunda dedim aktar. Ay atlap gördük. Futbol bolsa gelýäňiz işte. Ava. Oynayan mı özün? Ay aram. Şun oyun arada näme aýtjak? Näle geçdi? Men Türkmenistan dedim ya. Bugün Katow oýnmaly, Tolonnuň mu? Katerwet talonum. Birinci Hudaý daklan. birinci gol geçene näle duýduňuz? Gol etende duygular Katerwet boldy, duygular. Bizem şular ýalyk. Bize de Hudaý ýetirdim şular ýa futbolistler bol. Türkmenistanyň ýene şular ýaly özgörtmegine arzu edýärse, ýene şular ýalyk 27 000, 28 000 stadion doldurup, ýene de baleşikler şey dip dolup. Sen özüň oýnaýaňmy? Owam. Haýsy toporda oýnaýan? Futbol klub tassamam. Taslamada. Birinci liga mı, ikinci liga mı? Yok, kişilen liga sağım. Näçe ýaşlar çeli? Ay 8-9 yaştan 16, 15, 16 Halkara oýunlara gatnaşdyňyzmy? gatnaşdym. Haýsy ýurtlara gitdiňiz? Ýurda gidem, dowam Türkmenistan çempionaty. Onu halkara bolanokda onu yerli Yerli. Türkmenistan çempionatyna atdyr. Türkmenistan çempionaty ikinci yer ornalyk. Birinci yer kim aldy? Birinci yer. Siz ikiňizden bir topormy? Ya men oynam. Sen oýnamakmy? Sen näme sport bilen Kızıklan ýaldyň, men samba atmýar. Samba gatnaýan? Ha bola, sen näme gatnaýan? Fevoş samba. Söwüşi samba? Ava. Näçe ber gatnaýan samba? Ay alta. Awa. Inni şun gelip bilmediklerine bir kamera seyredip aýdaly. Şun oýna gelip bilmedikleri. Şördäk atmosferan, şör öz duýgularyny ýetirbiljekmi? Başardım da niye vertikleri. Türkmenistan yurdumuz soňky döwürler güýçlenýär, öňe Ne sportda da güýçlenýärmi? Sportda da öral güýçli. Şu geçen hepde nämäde geldin sen? Demirgal Koreýa bilen oýnandy, 3 hasabyny çıkdylar. Näle onu da aljyrap torgundyňmy? Katerwet oldum. Üýtgeşik duýgular başymdan geçirdim. Şöre gelip bilmedikleri. Siz ökünörsüňiz, näme üçin gelmediňiz? Gatow oýun bolu diýäňmi? Ava. Ha bola. Sen jogap berjek, hadi jogap ber. Gelmediklere ýene meýesler eýleýän şular ýalyk 28 000 orunlyk adamlary gelmäni. Şular ýalyk primoy efirin gönýaýlymlardan görmäge. Bizem meýesler, bizem zordan kynçylyk bilen ýerdik ýöne girmegi başardyk da. Ha, näme diýjek bolan? Ýerem ýetmedi. Ýerem ýetmedi, onda da bir eýdip kynçylyk bilen geçdikde dik durup gördük, oturup bilmedik ýöne. Şöyle zaten normal gallık. Normal. Söz yok. Inni koyunlara da gelersmi? Nesip var. Mesele değil. Yine şu tayda didarlaşasmı onunla? Meseleden ha. Böyle onunla. Onunla gelip bilmedik can köyörlere bir şördün bir el bulalın. Avva. Oğlanlar sıptırayman oyunlar, gelin. Balaya edelim Türkmenistan'ımı.